Salam gaderli watandaşlar. Gelin bugünkü videoda Word programmasynda nähili surat ýa-da şekilleri goýuşyny öwrenelim. İlk bilen surat goýmak üçin ilk bilen stavka bölümçesine geçeceğiz ve bu yerden Rysunkoy adlı penceremizi açacağız ve bu yerden birinci saýlaýas ýet-ustroystvo. Bu ýet-ustroystwanyň üstünden diňe kompýuteryň içindäki suratlary saýlap goýulýar. Gelin mysal üçin şu surat goýup görelim. Şunyalarlık koyduk ve şu islenlik kurasına çunkuna basıp buları tüksetiliyaz ve şu görýän penceremizin üstünden görünüşini görebilýäs. Mesela için arasına geçirmek için setrin arasına şuna basýas ve islenlik yerde goýubilýäs şunyalar arasına şeylerdeydi ve beýleklerden bağlaýyn ve bu iki setrin ortasına goýýar. Bunda görüşünü diyelim ve inniki arkasına geçiriyor şunu yerlerdeydi ve bu tekstin üstüne oya şunu yerlerdeydi özümüz iskenlerini saylap koyabiliriz. Gelin inniki fonksiyasıyla tanıştıralım. Bu inniki fonksiyasından bu üçüncü ünsüyle internetten surat alıp koyabiliriz. Gönü Word'un öz içinden gözletip saýlap alabilýäs internetten. Görüşüňiz ýaly dürli görünüşler çykýar. Isleteňiz öz içine girip alban bilýäňiz. Ýok, haýsy tema boýunça gerek bolsa şunu ýaly adyny ýazyp bilýäňiz. Mysal üçin gelin howa ýorlary diýip ýazyp görelim. Ve bu garçamyza aýrýas. Bu şeýme internetten gözler ýaly. Görüşüňiz ýaly. Bizim türkmen howa ýorlary sorlarymyz çykdy. Gelin birini alyp goýup görýäs. Hem dostlar şunu ýaly isleneni alyp goýýarmyz. Ve ýanky aýdyşym ýaly şunu ýaly ýetdi. Özüňiz owadanlap saýlap bilýäňiz nähili etjek bolsaňyz. İkinci bilen hem tanıştık. Gelin indika geçelim. Berde figur var. Bu figura penceremiz bilen türlü şekilleri goýubilýäs. Bilşiňiz ýaly program ýerwan ýa-da blok schema düzülýär. Şolaryň bilen Word programmasyny we beýleki zerur bolan ýagdaýynda alyp kulanybilýäs. Gelin şu dört şekilde birini alyp goýup alyp goýduk. Şöyle ýagdaýda gelin buna mağaralarına geçiriyor. Setirlen. Arasında durur yani. Ve mayışkan sağı yüzüne basıp şu yerde görünüşünü görebiliriz. Şu birinci bilen nähili görünüş gerek olsa saýlap görebiliriz. Gelin şunu alayım. Ve bu ikinci diňe içiniň renkini görebiliriz. Gerçi ýagdaýda nähili gerek olsa. Bu üçüncü ünsülenin bu çatılynyň renki haýsy gerek bolsa saýlap bilýär. Ve berden çatılyň galynlygyny, inçeligini saýlap goýubilýär. Ve ýene beýleki durly görünüşler bar. Berde çatılyň çatyrşyny ýetdirýär. Durly görünüşleri. Ve bu soňky ünsüle çatılyň çatyklarynyň görünüşleri bar. Saýlap goýubilýär haýsy gerek bolsa. Şunu ýerlerdeydi. Bilen indiki bilmeli zatlardan biri ýene bunun içine tekst koşubilýäs. Onuň üçin myşgamyň sag ýüzüne basýas we dabawy tekst şunu ýerlerdeydi tekst koşup bilýäs. Gelin bir sözüm alalım. Gelin şunu alyas. Bunun içine goýýas. Şeýle ýerdeydi koşubilýäs. Nähili çykýarsa. Ve başka da keň görünüşler bar. Haýsy gerek bolsa özüňize saýlap goýubilýäs. Satyp gerekmi, strel gerekmi, nähili gerek bolsa şunu ýaly goýubilýäs. Goýup ýanky aýdyşym ýaly renkini göýýäs we ullugyny, kiçiligini göýýäs nähili etjek bolsa. Çatyny
Şuna böyle. Rolü kisilebiliriz şöyle böyle. Birincisi bilmeli atlamının biri. Znački penceresi var. Bu pencereden suyla bu yerde doğru şekilcikler var. Şekilcikleri sayılabiliriz. İnternetten aradan biraz faydalar açıyor. Şunun için karışma olacağız. Bu yerde adamların şekilleri var. Kaysi gerek olsa temada sayılap alabiliriz. Tayin kesilen adamların şekilleri var. Ve değerli nakleykalar var. Çağlar düşündürülü görünüşler var. Sayılayız. Bunu tema oyuncu. Ve bu yerde yine surat yani türlü şekiller var. Surat şeklinin. Şimdi yani benim bir yerine alıp koyup kuralım. Yani şimdi gelin. Gelin şunu alıp koyup kuralım. Gelelim. Şunları yerde koyuyor da ve oradaki şekilde yanına hile gerek olsa yardımda yerdeydi. Olan yerdeylerdi. Tamam şunu yan koyuyoruz. Bundan başka da Triohmer nema diyelim. Bu durlu taraflayın suratlar. Bular aman peydalanılıyız internetten. Sistema oyuncu gerek olsa alıyaz sayılayız. Ama bu yerde gelin emosyalardan görelim. Birden. Şunlar yerdeydi koyuluyor ve ne hile gerek olsa sayılayız. Sözümüzde şunları sayılayıp arasına geçiriliyiz. Attım. Bir şey olurdu güzeleceğiz. Ve şunun üstünden hayız tarafa gerek olsa özümüz baktırıp koyabiliriz. Ha dostlar, şunun bilen men şu videonu tamamlayan. Bu video size faydalı bolanlar dep umid edýän. Indiki videolarda görüşýänçe hoş sag bolun.